Kuşta gerek bolan akıl, yaşamak üçün gerek bolan akıllan has köp. Thomas Gardner. Adamda tarihinin bir bölegi onun dörüden oyunlar bolup duruyor. Oyunların käbiri dörüşü ýaly çalt yitip barýar. Käbiri bolsa ömürlük galýar. Ana şol baqy ýaşajak oyunlaryň birem kuş doýunu. Mehriban tomuşçular, edid adamlar ilkinji nowatda bugün bizde kuş doýunynyň taryhyna gurrun bermek täýärligi. Daýdýas bu hökümdarlygyň iň gowy görýän oyunlarynyň biri adamyň erkini, akylyny synaýan kuş haçan döräpdir. Ol haýsy ýurtda nähili atlandyrylýar? Bu sowallaryň hemmesine jogaby şol gepleşmende bu şu sebäpden başlar. Kuş haçan döräpdir? Kuşdyň anyk dörän wagtyny bilýän ýok. Tahminan aýdanyňda bolsa bu oyun 6-njy asyrda Hindistanda döräpdir. Hindiler onuň adyny Chaturanga diýipdirler. Chaturanga diýmek goşunyň 4 bölegi diýmek aňladýar. Hindilen goşullaryny şol 4 bölekden ibaret eken. Birinji bölümde 2 tekerli söwüş arabalary, ikinji söwüş pilleri, üçüncüde atly goşun, dördüncüde bolsa piýada eskerler bolupdyr. Şol 4 goşuna da raja ýol başçylyk etipdir. Chaturanga oyunu söwüş meýdanyna urşy görkezýän eken. Onda meýdança 64 göregine bölünipdir we bu oyunun biziň döwrümizdäki kuşdyň esas tapawatlary bir kuşdyň tahtasynyň başynda 4 oyunçy gedekleşip göçüp oýnapdyr. Kuş çöpleri bolsa 4 bölek gara, ak, sary we gyzyl renklerden bolupdyr. Ýene bir tapawaty oyunçynyň haýsy çöp bilen göçýäni onuň özü däl biji çöpdir. Şol döwürde şa, at, ruh, edil şu wagtyaly göçmedýän eken. Berdi bolsa diňe ýeke öýjükden gapdanlygyna göçüp gidýän eken. Chaturanganyň döreýi şapda 2 sanly riwayat bar. Birinji riwayata görä Sas atly bir emellar öz hökümdary üçin bu oýuny oýlapdyr. Batşa oyunu halap ona islan zadyň saýragy sowgat etjekdigini aýtdyr. Sas bolsa bir dänäni kuşdyň her öýjügini 2 esseden köpeldiň soňunda näçe çyksa, maňa şonça däne beräň diýipdir. Emellaryň aýdyşy ýaly dänäni 2 esse köpeldip başlatdyrlar. Ýöne onça dänäni yer ýüzünden tapyp bilmändirler. İkinji riwayata görä bir gün bir şa rajanyň ýanyna mihmançylyga gelipdir. Ol sowga dökmünde agaçdan ýasalan kuş tahtasyny bilen çöpler getiripdir. Rajan gahar gelipdir. Ol şu wagtda çelli maňa hemme kişi altyndan sowgat getirýär diýipdir. Onda şa bu sowgat paýgasyň altyna barabardygyny suwd eder diýipdir. Hem raja bilen kuş doýuny oýnapdyr, ýani öwretipdir. Kuş nädip dünýä ýüzüne ýaýrapdyr mehriban. Fars sowdagarlary kendileň Chaturangasyny öz watanyna getiripdirler. Näçe asyrdan soň bu oýuna üýtgeşmelerge girdipdirler. Birinciden ony inni 2 bolup oýnapdyrlar, ikinciden oýunyň bijäni aýrypdyrlar. Inni utsa da, utulsa da hemme zat oýunçynyň özüne bagly. Üçüncüden oýunyna ýeňiş kazanmak üçin garşydaşyň şahyny mat etmeli eken. Şeýdibem oýunyň ady şahmat bolýar da, umumyň gysgaça şahmat. Bu oyun diňe eýranyna däl, ýaşa ýurtlarda ýaýrap başlaýar. Her ýurda ony ölçü üýtgedipdir. Meselem Hytaýda kuş tahtasynyň ortasyndan derýa akyp geçýär eken. Şeýle de çöpleň arasynda topun şekeljikleri bolupdyr. Mongollaryň kuşdy şatar diýip adlandyrylýar we olar oyunyň tahtasyny has uly bolýar. Olarda tahtadaky öýjüklen käbir öz goşunyny goraýan gala basaplarýar eken. Bizantiýa bolsa kuşdyň adyny Zatrikyon diýip adlandyrdyr. Ýani üýtgedipdir. Olan oyun tahtasy tegelik eken. Bu oyun Araplara ýaýranna onuň ady sadranç bolupdy. Araplar kuşdyň çöplerinden adamlaryň, haýwanlaryň şekillerini aýrypdyrlar. Sebäbi musulmançylykda adamlaryň, haýwanlaryň suratyny çekmek, şekillerini ýasamak ruhsat berilmeýär. Şonuň üçin hem kuş çöpleri biziň ädir görýärlenmeli ýaly ýöne şekilçige öwrülipdir. Çöpleriň içindäki perdiň ady arapça wezir, maslahatçy diýen manyny berýär. Kuşdaky pil çöpem Araplardan alınıp terjime edilen. Şol döwürde perdi iňeje çöpleň biri eken. Piýada bolsa şu wagtky ýaly diňe öňe göçýär eken. Tahtaň o başyna baranda bolsa ol diňe perde öwrülip bilýän eken. Piýada çöpleriň piýada goşun bilen baglanyşygy gaty uly. Şol döwürde piýada eskerler söwüşde eli galkanlar kılıçly urşýan ekenler. Garşydaşynyň galkanyndan sowulup oňa ýara salmak üçin esker kılıjyny keseden gapdarlan urmaly bolýan eken. Şonuň üçin hem kuşda piýada çöpler göçüni göçýärler. Garşydaşyň çöpüni alaňda bolsa gapdala tüýşüp alýarlar. Elbetde. Gündoğan Ýewropa ýurtlaryna kuşdy Arap täjirleri getiripdir. Bu oyun ýuwaş-ýuwaşdan Ýewropa ýaýrap meşhurlyk gadan başlap. Adamlar ony pikirlen şu kuýugyny ösdürýäni, sabr kanagatyny synaýanlygy üçin gowurtdylar. Diňe kuşda däl, durmuşda da öz etjek işini, esasan hem garşydaşyň hereketlerini näçe göçüm öňünden saplamak öwredýän bu oyun şeýle bir meşhurlyk gadan ýa-da kuşda oýnaýan adamlar näkili oýnaýanyna garamazdan awtomatik usulla akylly hasaplan başlapdylar.
Angliýanyň şadenany Margaret Anjouiskayan gyzyl hemem ýaşyl kuşty bar eken. Onuň çöpleri ýaşma gymmat baha daşyndan hemem hurstallan ýasalan eken. Hatta kadimi Vikinglerim kuş oynatdyrlar mehribanlar. Olarda kuş oynayan adamlar ýokary derejeli usatlar asaplanýar. 1831-nji ýylda Şotlandiýadan tapylan kuş taxtasy bilen onuň şekeljikleriniň üstünde Angliýa bilen Şotlandiýanyň arasynda uly dawa turupdyr. Ahir soňky 11 şekeljik Şotlandiýanyň müdeyine, galan 80 şekeljik bolsa Londonda Britan müdeyine berilipdir. Bu tarihi kuş çöpleri morj gyýaklarynyň hemde kit diýişinden ýasadylar. Siz telekeşi önümü öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşde üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal netijeli mahabat platformasy. İçinde çöpleri yığınalıp eplenýän kuş taxtasy haçan oýlap tapylypdyr diýip pikir edýär. Ony 1125-nji ýylda Hristiýan ruhany dirilipdir. Ol wagt din adamlaryna kuş oýnamak gadagan eken. Bu ruhana monsoň mehirlik edipdir. Iki eplenýän kuş taxtasyny ýatakdyr. Tekçede goýanda bu taxta iki tane kitap duran ýaly bolup görünýär eken. Ol mäşinçe tarda kuş bilen şu wagtda bilýän kuşlymyzy urulyp tamakly durkuna geldi. Oňa soňky gerdilen öýtgeşmeler näme bolupdy? Öň birji öý göçüp bilýän perde islen tarapyna, dikligine, keteligine, gyýylgyna göçüp gitdir. Şeýdibem kuş taxtasyna iň güýçli çöpli urulypdyr. Öň bir öýden böküp göçýän pilel gyýyklygyna islen öýüne göçüpdir. Bu üýtgeşmeler kuş toýuny düýpli üýtgedipdir. Enni oýun has şalt oýnalyp başlapdyr. Oýun başlanandan ikinji göçümlerde eýýäm hüjüm edip, hatda mat goýgan bolýan eken. Piýada çöpleri minni perde urulsa, oýun gidişli götür üýtgeýän eken. Täze döwürli kuş ilki Italiýa, Ispaniýa, soň tutuş Ýewropaýa eri. 16-njy asyrda täze kuşdy Angliýada oýnatdyrlar. 17-nji asyrda bolsa Germaniýada hem Fransýada. Ýewropanyň köp şäherinde adamlar bu oýuny oýnamak üçin üşýän ýöretik kafeler bolupdyr. Kuş oýnamagy öwredýän ýöretik kitaplarym çykaryp başlapdy. Bu oýun hatda sungatdy da belli bir derejede ornuny tapýar. 1624-nji ýylda Thomas Middleton kuş oýuny adly sahnasyna goýýar. Biziň döwrümizde bolsa kuş taxta şadenanyň göçümi adly serial bar. Nädip kuş dünýä derejesinde meşhur boldy. 18-nji asyrda kuş dünýäniň hemme ýerine ýaýrapdyr. Hemme adam François André Philidor'un kuş oýunyna syn adly kitabyny başlanýar. Bu kitap 1749-njy ýylda çykarylypdyr. Onu ustat oýunçy kuşdaky täze strategiýalar, gorok taktikalary hakynda görünmekdir. Onun tapan gorogyny şu adam Philidor'un gorogy diýip anlary ulanýar. Piýada, ýagny peşka kuşdyň kalbydyr diýen meşhur jümläni adamlar ilkinjide şu kitapdan okuýar. Şondan soň kuş oýnaýanlaryň sany hasam köpelipdir. Dörli ýurtlaryň ustatlarynyň arasynda ýarşlar geçirilipdir. 1831-nji ýylda Louis Labordon bilen Alexander McDonald'yň arasynda olan kuş ýarşy bu oýuna hasam bolup meşhurlyk etdi. Şol döwürlerde kuşçylar birleşip klublar döredip başlapdyrlar. Taryhda birinji şeýle gurulma Berlin Pleyada diýip anlanypdyr. Oňa jemi 7 kuşçy girýän eken. 18-nji asyrda kuşdyň romantik stili meşhur bolupdyr. Şol döwrüň kuşçylary bu oýuny alamdaly sungat diýip atadlar. Şonuň üçin hayal hemem boýlanşykly däl, dogulma hemde çalt oýnamak halatdyr. Meselem, perdeni berip oýuny başga oňluk çöplerle tutmagy başardylar. 19-njy asyrlaryň başynda kuşdy iň ökde halk fransuzlar hasaplanýar. Ýöne ingilisler özlerini olardan pes hasaplamandyr. 1851-nji ýylda ilkinji halkary kuş ýarşy geçirilipdir. Bu ýarşda 16 sany kuşçyny utmagy başaryp Germaniýaly Adolf Andersen ýeňçi bolmagy başardy. 1857-nji ýylda birinji Amerikan kuş kongresi geçirilipdir. Bu kongres dogumly oýnamagy, hüjüm etmegi halayan Paul Morphy meşhurlyk getirýär. Ol öz çöplerinden geçmegi, garşydaşyny allym merdime salyp oýnamagy halayan eken. Tomuşçular beýle oýuny halatdyrlar. Bu oýunyň stili Poli kuşdyň geneti diýen adam. Mana aýdylar. Kuş boýunça ilkinji dünýä çempiony Wilhelm Steinitz bolýar. Ol dünýäde iň beýik kuşçylaraň biri hasaplanýar. Steinitz kuşda oýlanşykly, sowukkally oýnamak stilini getiripdir.
Ussat kuşçu hücum edip oynalayan kuştu tanqidlapdyr. Hücumlar hemişe öňünden hasaplamaly diýen pikiri öňe süripdir. Muhalefeden tapawutlukda ol esasan goranmaga ulu üns berýär. Steinitz öz çempionluk derejelerini 8 ýyl saklapdyr. Soň bolsa Emanuel Lesker onu ütme başardyr. Tarihte belli kuşçularken, olardan Aleksandr Alyokini, Mikhail Batvinini, Anatoly Karpov, Garry Kasparov, Vladimir Kramnik ýaly birnäçe meşhur adamlar tanysak bolar. Häzirki wagtda kuşt boýunça dünýä çempionu Norwegiýaly Magnus Carlsen bolupdyr. Ol bu derece 2013-nji ýylda munasip bolýar. Şu wagta çenlem hiç kim onuň öňüne geçip bilenok. Kuştuň daş keşfi nähili ütkäpdir. Bir ýarym asyrdan gowrak taryhynyň dowamynda kuşt tahtasynyň çöpleriniň daş keşfi herhili etip ýasaldyr. 19-njy asyrda adamlar kuştu güýmönjek hem sport hasap edip başlarlaryna onuň hemme çöplerini bir şekilde getirmeli diýen karary goýup gelipdirler. Şeýdem kuşt biziň görýän keşfimizden gelipdir. Täze kuştuň birinji tapgyryny John Jacques'nin kampaniýasy öndüripdir. Onuň dizaynny düzen ol öz döwrüniň iň güýçli kuşçularynın biri Howard Staunton boldy. Täze kuşlara onuň adyny goýupdyrlar. Staunton kuştu dünýä standartlaryny öwürlüpdir. Biziň döwrümizde elbetde şeýle bolmagyna dowam edýär. Kuş hakda gyzykly maglumatlar. Häzir biziň döwrümizde kuş oýnalanyna ýerite saatlar bolýar. Olar göçümüň çat göçülmegine kömek edýär. Başta beýle sağlam ýokken kuş oýnap bir başlandan soň bu torman geçýär. Şol 1851-nji ýylda kuş ýarşyna bolan oýlaryň birine oýunçylaryň ikisem oýuny torman uklap kaldyr. Ahir soňy oýunçylaryň oýnaýan wagtyny kesitlen mehanik saady kuşçu Thomas Bright Wilson 1870-nji ýylda döretmegi başarýar. 1970-nji ýylda kosmos bilen ýeriň arasynda kuş toýuny geçirilýär. Ýarşda Soyuz 9 kosmos gemisiniň kosmonawtlary bilen olaryň ýerdäki kardeşleri oýnaýarlar. Bu kuş oýunyna göçüm razy arkaly aýdylýan eken. Kuş oýunynyň naky ýollar yer ýüzündäki ýollardan has köpdir diýip bir kuşçy, ýani Piers McFarlane bellep geçýär. Doğrudan kuşdaky her tarap 3 göçüm eden soň kuş tahtasynda 9 milyondan gowrak göçüm üçin ýol açylýar. Claude Shannon adly Amerikanyň matematiki gaýtalanmayan kuş oýunlarynyň bolup biläjek iň asany hasaplap, şeýle bir san çykartyr welin, matematik bolmasaň oňa düşünmek kyn. Okalanyny ol onuň 120-nji derejesi diýilip okalýar. Ýazylanyny bolsa birligiň ýerine 120 sany nollukdyr gelýär. Garaz gaýtalanmayan kuş oýunlarynyň sany göze görnýän ädem jahannaky atomlaryň sanynyň köpmük edýär. Teoriýa taýdan iň uzak kuş oýunyny bolsa 5949 göçüm bar. Iň uzak kuş oýuny 1989-njy ýylda Ivan Nikoliç bilen Goran Arsoviçiň arasynda Belgradda bolýar. Bu oýun 20 saat 15 minut dowam edýär. Oyuncular jemi 269 göçüm etdirler. Ahiram oýuny deňe-deň bolup tamamlandy. Kuş tahtasyny, onda duran çöpleri görmänem oýnap bolýarmy? Howa mehribanlar. Oýuny görmendiňe ýadyňda saklap oýnaýan kuşçularyň ba. Arada durýan ýüriti adam bolsa olara derek çöpleri göçüp berýär. Beýle oýnamagy diň ustad Grossmeisterler başar. Elbetde ýadyňda saklaýmak bolýar. Görmän kuş oýnamakda rekord goýan ustad Wengriýaly Janusz Flash bolupdyr. Ol göze daňylyga bir wagda 52 garşdaş bilen oýnanyp olardan 32-sini utmak başarýar. Biziň ötende döwrümizde indi kompýuteram kuş oýnap bilýär. 1997-nji ýylda dünýä çempionu Garry Kasparov kompýuterden utulupdyr. Kuş dünýäsi şonu uly sarsgyny şow başdan geçirýär. 2006-njy ýylda bolsa ýene bir dünýä çempionu Vladimir Kramnik kompýuterden ejir gelýär. Kuşçy Emma Phillips'in şeýle jümle bellep geçýär. Bir gün kompýuterim meni kuşda utdy ýöne kickboxingda ol gaty ejir eken. Bu kuşçuň kompýuterine diňe gynanç bildirýärmek galýar, çünki çympytragydan duranty bolar. Biziň döwrümizde kuş programmalary oýuna sin bermek üçin ýa bolmasa ony gowlandyrmak üçin ulanýar. Bu programmalar köp ýerde Grossmeisterler bilen deň derejede görülýär. Ine mehriban adamlar, ediz watandaşlar, iň gyzykly, iň peýdaly oýunlaryň biri bolan kuş oýunynyň taryhy hakkynda size bermek isleýän maglumatlardan ibaret. Gepleşigimizde jemleýät elbetde öz pikirleriňiz, kommentariýalaryňyz bolsa, laýklaryňyz bolsa bellep goýup bilersiňiz. Indi gepleşigimizde görüşýänçe goşta bolun we elbetde özüňize gowy edin.